Biliyor musun? Bilemem. Kim biliyor seni? Esselamu aleyküm. Estağfurullah. Bu Xan Türkmen adını tapan var mı? Yok, ente hiç kim tapmadı. Kim taptı sonra mene 10 manat pul koyan? Dağdarsın 10 mat veriyor. Cim 15 madalyağız. Oğlum bu Hakan Türkmençesi ne böyle? Kim biliyor? Tutuş Türkmenistana iş veren soruqlaryň biri bolan Gutlayan musulman doganlar bu Hankanyň türkmençesini ahir tapdylar we tasdiqlap görkezdiler. 1986-njy ýylda alimler tarapyndan tasdiqlanan ruski, angliski, türkmenski slowarda elbetde kitab boýunça da görkezdiler, videorolik çekip musulman doganlar inni şol bu Hankanyň türkmençesini bilene diýip başta 15 manat, soňam 10 manat, opşy 25 manat pul baýrak goýuldy. Indi hemmemide gyzykly bolan soraw, şo baýragy bererlerimkä musulman doganlar maksimal repostlaýyk şu videony konkret näýradaly musulman doganlar men özümem power näme üçin gyzykýan diýip gürlemen elbet kommentariýada ýazmaň, men özümem power maňa da gyzykly şo. Täze bu Hankanyň türkmençesini biz diňe çörek diýip bilýärdik. Şol video roly görün, onuň sizin ähliňiz bilersiňiz. Musulman doganlar maksimal repostlaýyp janyňy sag bolsun. Bu Hakan Türkmençesi näme diýip video koydum. Kim bilse de o neşmat soğut koydum. Kelbiriňiziň ýazan kommentariýalaryňyzy başdan aýap okap çykdym. Hatta köpüňiz videoda koýduňyz. Biriňiz tokgaş diýdiňiz, ýene biriňiz sokgaş diýdiňiz, ýene we şuňa meňzeşdirler diýdiňiz. Gynansak da näme dogry? Ine şu bu Hakan Türkmençesi näme? Paskaska diýen. Ýagny 7 harpdan ibaret 2 tane A harfi var içinde. Özüm, menin dostum Melewuş, döwranyň başdan geçireni, keşfelep, ykbalym we şuňa meňzeş birgiden türkmen kadym kinolarymyz bar. Köni kinolarymyz. Şu kinolarda da şunuň türkmençe adyny agdap geçýärler. Barın, görün, yetişin. Ya da olmasa da kitapxana barın. Kitap alın. Kadym türkmen sözlük kitabı vardır. Şonu okusanız, şun türkmençesini taparsanız. Devam edelim mi? Ya da bollunni bes edelim mi? Cevabını aydayın mı? Koşmağa basmağı, yüreğe basmağı, komentariyada bu Hakan Türkmençesi neyme? Cevabı yazmağı, paydağa basıp, videonu paylaşıp, reps etmeyi unutmayın. Aydırılan şertlerin yekezetini bercay etmeseniz, doğru ve doğru cevap yazanınızın peydası yok. Dikkat edin, bana can edip aytmak bolanok. Liçkada yazmak bolanok. Dine komentariyada yazmalı. Her bir komentariyani okuyan. Üstünlük her birinize. Yok, yürüytü neftağdan bana can ettiler, bu Hakan periodunu taptılar, yine de kitaptı. Slavar. Gel verdik Bayramçık. Yine şu ağam taptı, o adın neydi ağam? İskender, o Yunus. Yine. Большое русское туркменское словарь. Академия наук Туркменской ССР Института языка и литературы имени Махтумгули. Yine çıkan vaktim 1986 yıl. Yine teret. Meselem getiriyen başta yine. Businka yine. Yine businka sözü. İkicim bayram. Yine busina sözü yine moncuk yine privot gidiyor yine. Moncuk. Yine teret. Bakar. Buhanka neydi? Yine. O teret. Bu Hanka yine periyodi çörek doğrudan mı ağa? Yine bu Hankan periyodi çörek. Bolli başka periyodi yok. Şuyanız mı? Yine bu Hanka yine staynal xleb bu Hanka yine çörek. Sul slavardan başka yine dakazat ettiydiniz o ağamam yürüytü dakazat etti doğrudan mı kitap öňden mer ýaty slava. Inni kopya diýmedi ýalam ine izinle ýazanlar.
Sapar Altayev, Kurban Atayev, Guljamal Achilova, o Большой Русский Türkmenski Slavar. Ine bularna mokayaňyz bolly. Başga buhankan başga perwody ýok. Iminne perwodysy soňky gedegem 10 mant goşdular dämi dapalnyçyny. Owa. Ine nesibe şulagama düşdi. İskender agam agamyň nomeryny belleýäňiz. Owa jaňa dip pul jagasyny gowsurar soňunka öýdän. Dogry dämi agam? Ha? Ana ýa-ni gowsarjaklaryna pulumy? Ýok. Ana näme? Ana nagam o bererler ana nay. Erkek gel bererler. Ýöne sen erkek gel perwod. Men hakykatdan da şunu TikTok'ta gördüm. Maňa şekilnäme şunak maňa dakazat etseňiz. Men hakykatdan ene 1986-njy ýylda türkmenli 3 tanak biziň türkmen alymlarymyz ortla bilen agyzy birleşip berde Moskwada ýazylan öňünde de ýazylandyr türkmenski, ruski, slavar diýip. Şu kitap ýalňyş bolsa onda biziň türkmen alymlarymyz onda ýalňyş emmeler, ýalňyş perwod ýaraşyň. Daýadyny ot ido a harfyndan ya harfyna çelläm harf bilen lüboy söz tutarýança ene bu harflar bar, ene Meselen başga perwod alaly. Şunça kagyllar bar. Diňe a harfda bu harf bar, entegen ta tutarýanlar şunda. Ene bu bitgendir, dakansa. Ine ýekezem bayram gelýärik. Ine bugalteriýa, dogrymy ene? Bu ne? Bugalteriýa, dogrymy ene? Hasapçylyk, ene perwody. Bugalteriýa ene hasapçylyk. Onda näçiçiňe de ýalňyş diýseler agam bu alymlaryň tupoy boldygy bolýar, dogrymy? Şeýle bolýar da o. Ana bu alymlaryň bilmeýän eken, näme perwodyn bolýar. Perwodyn bilmeýän eken. Şey peçatly dakazyny kitap şey. Şuňa ýalňyş diýseler bolýar. Men dakazat etip bilmedik bolam. Hakykatdan şunu dakazat etip bildim men. Şuňa ýalňyş diýseler onda türkmenler hemmeler ýalňyş bolýar da. Zat şeýiň de aýtýan sözleri ni dakazyny ýalan bolýar da. Berjek diýdim, bersin na bilemok men. Ya berer agam, berer. Awa saat. Awa saat gowadan berer agam. Ya bolly. Berer. Hukman berer. Ine İzin yine görkez bayram bilatlarynyň görkez awa. Ine şatlaryny tolny al aşaklykka. Awa. Ine ýazanlar, zat edenler. Ine perwod, ine ajirjaniýa toma diýe garaz. Daşyna malaly. Ine Rus, Большой Русский Türkmenski Slavar, ne? Uli Rusça Türkmençe sözlük. Sonyalı komentarede bellan, ağam pulu uttumy ya utmadymy? Assalamu aleykum rahmetullah ve berekatuh. Zaň edip duran telefonyň ýanynda bolsun. Tamam anladım. Assalamu aleykum onşu. Wa aleyküm selam. Ben şonu füýjük galarsın. Evet. Haberleşe dik şonu. Ömrün olsun. Oo, ýagşym gowmaýar diýilen. Bizim tagalym. Ay mana de. Abi gitme. Näme gowlukmy? Bakma. Düşünmedim, näme diýär? Okey. Okey. Sana fawa. Näme etdiň bugün? Öýde ýadadyňmy? Vay bilýäňa öýüň işiniň aňyrlygy. Hawa ýadadım. Goşularyňy ýygynaşdyr, diň zalmana gitýän. Ay gowduny niragam ya. Haýla, ýa ejeňleri, ýa-da onuň has aňyra. Näme urýan? Men hemmesini gowul ýan. Ýok bol gözüme görünme.